Ir bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadagymyz Köpetaň eteginäki ajaýyp günjekde ýerleşýän Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteke atçylyk toplumuna geldi. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bidi watly at muradyň mekany ýylynyň gyş paslanyň häzirki pursatlaryny daga teklerine insan üçin tenekar, ýakymly howa gurşawy emeli geldi. Nur bereket bilen gelen ýagmyrly howa, dağ gerişleriniň ak-gara bürünmegi bu günjekleriň ekologiýa derejesiniň hassa ýokarlanmagyny şertlendirdi. Munyň özi sahawatly türkmen topragynyň her pasla mahsus gözellige eýdiginiň we onuň howasynyň ýakymly bolýanlygynyň aýdyň nyşanydyr. Bir yerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň gurulşyk senagat toplumuna gözelçiligi diýen ornatary Anna Mehmedow, Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş törençisi Hacı Muradov, Halkara Ahalteka Açylyk Assosiasiýasynyň vitse-prezidenti Rejebow, Arkadag şäherindäki Awa Anaýew adynaky Açylyk Akademiýasynyň rektory Bayram Durduýew we bu toplumyň döwrewaplaşdyryş işlerini ýerine getirýän Türkiýanyň GAP İnşaat gurulşyk kompaniýasynyň wekili Akçy anandan wezipeleriň bir zaýdyryş barada giňişleýin maglumatlar berdiler. Belenşýäli Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumynyň çäginde ýaýdanlandyrylan işler häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede alınıp barýar. Toplumyň bagy bozsanlygy bürünmegi uğruna edilýän tagallar özüniň oňy netijesini berýär. Munyň özi bir ýerde atşynaslar üçin bolşýaly ahalteka bedewler üçin amaty mümkinçilikleriň üpçedilýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Toplumyň ähli şäherlerini awadanlaşdyrmak we onuň binalaryny döwrewaplaşdyrmak işleri yerli tebigy aýratynlyklaryna nazara alynıp ýerine getirilýär. Bu bolsa toplumyň binalarynyň we onuň şäherleriniň awadanlaşdyrylyşynyň bükünjegiň tebigy aýratynlyklary bilen bir bitigi sazlaşygy emele getirmeginde ähmiýetlidir. Şunun bilen baglykda ýerine getirilýän işleriň tebigat bilen sazlaşygy ýokary derejede üpçenedilýär. Bir ýerde Türkmenistanyň atgalarynyn arxitektori Gahraman Arkadagymyň garamagyna toplumy döwrewaplaşdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berýän şekil tassamalary, binalaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylary görkezildi. Şeýleken bir ýerde toplumyň binalarynyň içinde ýerleşdiriljek bidewleriň heýkelleriniň görnüşleri, otoglaryň bedegine ulanmagy meýilleşdirilýän surat eserleri görkezildi. Soňra Gahraman Arkadagymyz toplumyň çägine oturduryjak serişdeler syýlap, olara bir näçe belliklerini aýtdy. Binalaryň içki bedeginde bolşýaly, olaryň daşky görnüşlerini toplumyň çägine goýulýan terişdeleriň aýratynlyklaryna bir bitigi sazlaşyk döredilmelidir. Şeýlekem toplumyň çäginiň ýylyň ähli paslaryna göýe göýsüp durmak ornuny zerur tagallar edilmelidir. Munyň özi bir ýerleriniň ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagyna we ahalteki bedewler üçin amatly howa gurşawynyň emeli gelmegine ähmiýetlidir. Şu maksat bilen ekilen baglara, düredilýän göýük dowluklara ýola goýulýan iýdik işleri, iýdikleri häsiýeti iyi bolmalylar diýip Gahraman Arkadagymyz özüniň ügüt nesihatlaryny berdi.